bilen devlet lideri Murat Kurbanov. Men şu gepleşimde sizin bilen Türkmenistan'da bolyan habarlary paylaşak bolýan. Birinji bilen Berdimuhammedow ýok. Şuny ýa 5-nji gün sizin bilşiňiz ýaly biz 6-njy gün içeri wagt belledik. Hökümetden talap etdik. Ýa-ni Berdimuhammedow görkezin. Berdimuhammedow hiç ýerde ýok. Şonuň adam, şonuň bolýan ýere muny gizliň saklar. Bir ýerde ýa yaraman ýatyr ýa-da bir öýde bilemzok ony. Bize gelýän tasdiklanmadyk maglumatlara göre Türkmenistanyň prezidenti gata agyr ýagdaýda ýatyr. Häzirki günde döwlet agdalyşy gidip ýör. Ine şuňa Raşid Meredow bir tarapdan Haja Murat Nazarow diýip, ýa-ni prezidentiň ýegini ikinji tarapdan şu hökümeti basyp alyp, hökümeti eline aljak bolup durlar. Bu näme alamaty? Bu döwlet Türkmenistanyň ýerine ýetirýän hökümeti dolandyrylanyk we şuny Türkmen halkyny aldajak bolup her hili Vatan Yalan programasyna her hili video reportajlar görkezip alýarlar diýip aýdýarlar. Siz elbetde sorgu berersiňiz. Berdimuhammedow Serdar çykyp ýa-ni videoda Vatan Habar programasyna çykyp çykyş edip ýör diýseňiz. Ine howa ol çykyş edýär ýöne Berdimuhammedow Serdarmy ýa özdämi? Men dol tasdiklap bilemem. Şonuň üçin ine geljek günlerde, ýakyn günlerde biz döwlet agdalyşy görürüz. Serdar egerde şu Serdar bolýan bolsa, çykyş edýän bolsa, onuň nämçimdir ýa-ni gapdalyna Raşid Meredow gymyrlap ber. Nämçipdir gapdalyna hemme ýa-ni hökümetiň adamlary, mejlisiň adamlary daşyna aýlanyp ber. O näme prezidentmi? Ya o näme? İttir açyş köşklerini ýa-ni olaryal wajyp zady barmy? Bar kabinet ministr we hökümetiň işgärleri barar ýaly. Ýok, elbetde. Bir topa düşünüksiz bu bolup geçip dur. Şonuň üçin biz sizi şu zatlara aklyňyzy üns berdirer ýaly şu çykyşly media. Ine seredin. Türkmenistanda usyl rejim bolup dur. Bizim Türkmen halkymyz hökümet bilen hiç wagtdan ýa-ni meşgullandan soň hökümetde içinde hökümetiň ýolbaşçysyny bolmak üçin ýa-ni içki köweşler, gruppalaryň arasynda köweşler we döwlet agdalyşy geçip dur. Biz Berdimuhammedowa garaşman dämi diýenmi? Ýöne ertir görür, egerde çykmasa 6-njy gün şuň 7-si bolýar. Ýa-ni Berdimuhammedowyň kakasynyň 7-si. Egerde Berdimuhammedow ayakta diýir bolýan bolsa, onu 6-njy gün hiç kalsa bagyny çykyş edip, ýa-ni ýene de çykyş edip başlamaly. Şonuň üçin biz habarlara garaşar ýöne beýik Türkmen halky. Biz Berdimuhammedow bar, ýok, Berdimuhammedow döwletimiz dolandyryp bilen ok, dolandyrylanyk. Türkmenistan düýünden dolandyrylanyk. Inni şul balnisadan çyksa da ýa-da 7-sini geçip bir ýerden çyksa da bu döwleti dolandyryp bilmeýär. Biz näme garaşýar? Biz ýene de bir täze diktatura garaşýar. Nämçip? Sebäbi eger Berdimuhammedow yaramayan bolsa ýa-da ölen bolsa, bizde o hakda maglumat ýok. Ine onuň ýa-ni prezident aparaty ýa-da öýde çykyş edip bize beýan etmeli. Nirde Berdimuhammedow? Eger şo zatlar bolmayan bolsa, onu mümkin döwlet agdalyşy bolýar. Bolup geçip dur. Eger döwlet agdalyşy bolsa, biz ýene täze diktatura diýmedim diýende 15 ýyla gider. Ünsörün Niyazow 91-nji ýylda basyp aldy Türkmenistany, 15 ýyl diktaturasy boldy. 2006-njy ýylda öldü. Inni Berdimuhammedow basyp aldy 2006-njy ýylda, ýa-ni dekabrda 20-nji dekabrda. Ol 2020-ne çelli dol 14 ýyl ýa-ni hökümet saklap, diktaturany saklap geldi. Diýmek, bu diktatorlar gaty gitse, ýa-ni güýçleri, beden saglykları 14-15 ýyldan geçen ok. Mundan beter bular geçen ok. Diýmek, täze diktatura bolmaly. Täze diktatura eger Serdar berse, Berdimuhammedow, ol ýa-ni ukypsy Berdimuhammedowdan 100 etse pes. Inni diktatura gaty ilginç ýagdaýda bol. Inni bizi gamçylap köçede urarlar. Inni biz hökümete bir zat diýsek, bizi şo ýerde ýatyrarlar. Näme gerek bize şo zatda?
Eger de Raşid Meryadow gelse, onun bir diktatura sebebi bizim politik sistemamız ütkömese kim gelaysın? Hiç ütkömez. Eger de Hacı Murat Recepov diýip ýegeni geläýse, häzir ol öz ýa-ni telekanallar bilen ylgap hökümeti terrorize edip ber. Onu mundan beter boljak. Onu biz göni gulçylygy ýerip bizi ýa-ni gamçylap ýene de saklar. Ine beýik türkmen halky. Biz inni bu bir kanunçylygy bizim döwletimizi dolu yitirip, dolu yıkıp Berdimuhammedow, Gurbanuly Berdimuhammedow şu netije getirdi. Inni şundan soň, şu ýa-ni nukotdan soň, şu derejeden soň ýene bir täze haramzadalar alyp giderdi, mundan beter ederler. Ine şu ýerde biz 2006-njy ýaly waka dörilip otýar. Nämçe biz ýatmaly? Nämçe biz turmaly? Nämçe biz diýmeli? Inni biz edin bolly, inni biz saýlawlary geçirtmeli, daşyndan opozisiýany getirip, kim utsa şol utsun, opozisiýa bilen açyk saýlaw edip, kim utsa şol utsun, ine şol ýa-ni çekileşip, teledebat edip, her kim öz programmasyny düşündirip, hakyky beýlik döwletlerdeki ýaly saýlawlary geçirip, Türkmenistan täze ýoluna geçmeli. Inni biz diktator rejimden çykmaly. Sebebi, egerde ön konstitusiýany seredýän bolsaň, ýa bütün dünýä konstitusiýasyna seredýän bolsaň, ýol boşy iki srokdan geçirtmeýärler. Nämçe o keypin edilen o. Onun fizik ýagdaýy gije gündüz işläp iki srokdan geçmeýär. Ine şoň üçin iki srokdan geçen ýagdaýyna ona diktatura ýa fizik ýagdaýyna dolandyryp bilmän soň, aňy ulur ýaly ýitip bolman soň, fizik ýa aň pesdigi emeli gelen soň bul diňe ýa konkurensiýa çykýan adamlar ýa-da başga bir opozisiýon adamlary öz garşyna çykýan opozisiýa güýçleri gyryp başlady. Ine şondan diktatura başlady. Ondan şu gyryp başlanyna da ýa-ni bul effektiwne bolan üçin şunu durmagna bul şu metoda ulanyp hemme metbuaty, adalatlygy ýok edip diktatura etdi. Ine bolan zatdyr. Türkmenistanyň ýa-ni iki geçen diktaturasyň ykbaly şuraya. Hurmatly adamlar, men size bir zat aýtjak bolýar. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy düzelme. Şol täze gelen Raşid Meryadow ýa täze geljek Raşid Meryadow ýa-da Serdar Berdimuhammed ýa-da Hacı Murat Recepov bular Türkmenistanyň ykdysadyny çykarp bilmeýärler. Diýmek bular öňküýaly halky gysyp ine hökümete garşy çykýan diýip özüne garşy çykýan adamlary ýa-ni MHM terrorist guramasynyň üstü bilen gysarlar. Ine biz täze taryha 3-nji ýa-ni 4-nji agdarşa 3-nji diktatura giýip bilýär. Häzir hökümetiň iň gowşak momenti, häzir döwlet dolandyrylmaýan soň biz turup öz isleglerimizi, öz arzuwlarymyzy, öz azatlygymyzy, öz adalatlygymyzy talap etmeliyiz. Başga ýol ýok. Ony men hiç zat çözemok, men daşynda, men içinde on hiç il tapagy ýok. Daşynda bolsaň şu diktatora garşy görüşip bilen içinde bolsaň. İçinde ki bizim vatandaşlarymyza ýülenýän. Egerde siz çağanyň daşary ýurtda bolsa, olam helak bolup durun bolsa, ine şol adamlar, şol çağalaryň valyuta geçirtmän oturmasaňyz, çykyň welaýatyňyň üçin baryňyz, talap edin. Oňar bilen okmy? Hekim atstavka gitmeli, prezident atstavka gitmeli. Sebäbi bular öz borjyny ýerine ýetirmek. Seredin, Moskwa üçürdi Domodedowa, näçe studentler 600-den gowrak. Döwlet gurulşy bolman soň reislerim ýok. Ýa-ni üçürdi, getirdi, reisler atmynýat etdi. Adamlar otyr, suwsuz, naharsyz, näme garaşýar? Öýler bilen. Ine şu ýaly döwlet dolandyrylany ok Türkmenistanda. Döwlet dolandyrşy ýok. Siz näme ösüşni araşýaňyz? Ya näme gowlaşagyny araşýaňyz? Bolmaz hiç zat gowlaşmaz. Sebebi gowlaşara ýa-ni ortalygyň diýýäli predposilka ýok. Gowlaşma ýa-ni bir şertler ýok. Gowlaşma ilk biljek adamlar ýok. Bular diňe öz bähwidi üçin gozon ýa-ni hereket edýärler. Bular diňe bizim döwletimizi ýene täzeden basyp alyp, ýene diktatura etmek üçin talap edýärler. Men size mysal getireyim. Ine bir welaýatda Aýtmaň welaýaty, Aýtmaň şol adamyň adyny
Şol adam nowata durup muňa çörek etmeye her gerek. Nowata durýar, muňa oçat ýetende, ýa-ni nowata ýetende et tutarýar. Onsoň şol adam prezidentiň adyna we adalet ministrine hat ýazýar. 4 güne galman prokuratura işgärleri öýüne gelýär. Sen näme hat ýazypdyň? Şu döwletiň bereline kaýyp bolarsyň sen diýip. Mundan talap edýärler agzyny ýumanda ýa-da seni basar, eýder beýder. Ine döwlet. Bu döwlet mi? Ya bu hökümet mi? Bu öz halkyna garşy hökümet. Näçip şul funksionerlik edýär? Näçip şul parahorluk alyp otýar? Sebäbi imsim gerip ýok. Biz hiç sat edemiyoruz. Ine şonuň üçin her adam Türkmenistan öz doğun garyndaşy, tanışyna, ynanýan adamlar ýygnanyp telegram açyp bizim bilen habarlaşyp biz size nähil görüşmeli we nähil ýagdaýda hemmämiz bile bir wagtda çykmalydygyny düşündirir. Telegram programmasyny telefonuňyza göçüriň. Ýaşan ýeriňizde akyllyrak ýagdaý düşünýän adamyň daşyny ýygnanyň. Düşünmeseňiz soraň şondan. Näme bolup geçýär? Sen şunu gördüňmi, bunu gördüňmi, şunu eşitdiňmi? Näme öz pikirini nähilip, ýa-ni ol analiz edip size düşündirir. Ne şol adamyň ýanyna üýüşip gruppa ýasap, ýuwaş-ýuwaş öňe çykyp özüňiziň bardygyny görkezin. Hökümet gowşakdyr. MHM işlerinin içinde bizi gollayan, opozisiýany gollayan, demokratiýany gollayan, adalatly gollayan adamlar köpdür. Häzir olaryň içinde de şul hökümet şolar gysyp MHM işgärleri gysyp türmäge basyp başlady. Dogry düşünüň. MHM işgärleri halka garaşýar, polis işgärleri halka garaşýar. Bir galsaňyz arkaňyzda durjak diýär. Bir galyň inni. Inni wagty geldi adamlar. Sen elinde öz hakyny aljak bolsaň eline, onda hereket etmeli, başgalatçy ýok. Şonuň üçin hormatly adamlar, ine şul Ramadan aýyna biz kynçylyga garaman öz haklaryny almaly. Sebäbi bu üstümüze dökülen zatlar, bu üstümüze düşen zatlar biz muny ýanky garaşmadyk. Garaşmasak adam şul wagty biz ýitirmeliler. Bizim her mündümüz, her günümüz ýitip barýar. Biz häzir bizim mümkinçiligimizi yitirip barýar. Ine şonuň üçin ertir ýerdene eger çykmasa prezident, Türkmenistan prezident çykyp meniň janym sag, ine men diýip özü çykmasa, onunla biz hereket edýmeli. Şonuň üçin bizim inniki çykyşlarymyzda serdiň biz size jyk düşündirýäris. Näme hereket edilmeli, näme etmeliligini. Başga da aýtjakladym, dolar meselesini Türkmenistana geçirmeliler, durulmaly. Daşynna, içinde adamlar informasyonu söwüşat barmaly. Şu bizim düşündürüş videolarymyzy paýlaşmaly. Biz Türkmenistanyň içinde dol bolup geçen zatlary ne tasdiklap bilýäs, ne de yalan diýip bilýäs. Onu diňe halk bilen öňe çykyp talap edip biz bilip bilýäs. Bolmasa bizi 2006-njy ýylda ýaly allap ýene de biz hemme zat edilen soň, poýdam giden soň ılganymyz bir köp. Şonuň üçin kimde kim şu zatlara düşünýän bolsa, ýanyna goňşular bilen, dostlar bilen geňeşip, gürleşip, pikir alyşyp, bir netije gelip, birleşip galmaly. Başgalatçy ýok. Häzir Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky her adamdan Türkmenistanyň ykwaly şolara degişdi. Şolar ykwalyny Türkmenistanyň ykwalyny çödýärler. Biz gyra çekilip, ay boşlay şundan hiç zat bolmaz. Biz inanamyzok, görköz maňa ýanky Türkmenistanyň prezidentiniň reanimasiýa ýatanlygyny surata görköz, şondan interwýu al, onda inanar bu zatlar hiç wagt bolmaz. Ýöne goşmaça tutnamalar bar, usilini içinde MHM polis işgärleri giýje güni işte ýatýarlar. Vertolyotlar uçup ýör, harwygullyk boýboý gatowlykda. Ýanky adamlara nowat turmady ýaly, ýanky bir zat talap etse zyňýarlarda edýärler. Hökümetde prezident görnenok, hökümetde bolup geçen zatlar bir üýt köşüp, öň ýokdy şu ýalda. Hökümet näme etjegini bilenok, öz aljyra otýar. İçinde ýanky döwlet agdalyşyny taýýarlap otýar. Bir näçe günden bize ine arkada ölli, gıynansagam, ine şeýle 3-4 sany ýanky aýdymçy çykyp aýdar ine şeýle boldy.
Egerde şol adam hakyky öz kakasynyň ýanky ýasyny saklap öýüne oturan bolsa, onu telewizordan ýaçyp aýdymçylar aýdym saat çalyp tanslar geçipdi. O real bolmazdy. Näme bolsa da. Diýmek döwlet dolandyrlan ok. Diýmek Berdimuhammedow ýanky öz kakasyny ýasy diýip öýüne oturan ok. Diýmek ol agyr ýagdaýda. Döwlet dolandyrman soň konser saallar görkezýärler. Adamlar ýa köşeşdin, adamlar ukrosyn diýip. Ine şonuň üçin hormatly watandaşlar, bizim diýen zatlarymyzy anyklamak üçin biz Türkmenistanyň prezidentinden talap etdik. Çykyş edip siz konstitusiýanyň esasyna türkmen halkynyň öňünde jogap berin. Siz diýri, siziň bedeniňiz sag, siz Türkmenistan döwletini dolandyryp bilýäňiz. Ýok bolsa, onu konstitusiýanyň esasyna Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan dolandyryp bilen ok. Onuň üçin halk maslahatynyň ýolbaşçysy ýa-da mejlisiň ýolbaşçysy Türkmenistany wagtlança dolandyrmaly we açyk saýlawlary yglan etmeli. Açyk saýlawlary yglan edende içinden daşynan hemme opozisiýa güýçleri, opozisiýon hereketleri, partiýalary Türkmenistanyň içine salyp açyk saýlawlary etmeli. Bolmasa ýene diktatura gidýär. Ine şonuň üçin Berdimuhammedow serdaryň döwlet başçylygyna gelmegi hiç hili ýol, hak ýoly ýokdur. Ya da etjek bolýan bular agdarşyklaryň hiç hili hak ýoly ýokdur. Diňe ýene bir gezek täze adamlaryň üstü bilen konstitusiýany bozup, ýene de täze diktatura barjamyzy düşünýär. Öň şonu ýanky wezipe geljek adam bozup gelýärdi. Indi täze adam şu konstitusiýanyň maddalaryny bozup ýene de geler. Ine biz ýene diktatura geler. Yine biz 10 ýaşyl diktatura giden ýagdaýymyzda men size bir zat aýdym. Ine şu ikinji diktaturada Türkmenistanyň halkyny bilimsizlige saldylar. Türkmenistanyň halkyny gulçylyga saldylar. Diňe iki zady gözler ýal etdiler. Nahar we adam satar ýal etdiler. Başga zady östürmediler. Ine üçüncü diktatura ona aýrardy diňe gulçylyga. Biz bilimsiz diňe hiç sada düşünmeýän gulýaly halk boldy. Ine şoňa ýetirmän. Men esasanam şu bolup geçýän zatlar analiz edip düşünüp bilýän adamlara haýyş edýän. Düşünmeýän adamlar bilen içinde Türkmenistanyň içinde gurulýaşyň. Şolary düşündürüň näme bolup geçýäni, şolar bilen daýanyp bileje öňe çykyň. Sebäbi bizim halkynyň köpüsi düşünen ok. Dogrudanam biz demokratiya ýoluna gaty dalýar. Biz opozisiýon güýçlerine, opozisiýon hereketlerine gaty dalýar. 30 ýyl ýatdyk biz. Soňky 8-9 aýyň içinde, bir ýylyň içinde biz hakyky hereketler edip başladyk. Ulum ýeterlikde adamlaryň jemgyýet bilimlerini, ýanky syýasat bilimlerini galdyryp bir günler bular çykarýaly biz ýa alýar. Bular intek düşünen ok. Şonuň üçin her ýerde şu zatlary düşünýän adam, daş döwründäki adamlar düşündürip özü küçük lider hökmünde, küçük agitator hökmünde informasyony ýanky adamlara maglumat bermeli. Sizden haýyş edýän, seyretmeýän içindemi daşyndamy, düşünmeýän bizim watandaşlarymyz bolsa, sögüşmeýän, ýanky bulary garşylyk görkezmeýän düşünşek bolup, şolary düşündürüň näme bolup geçýän, nähili ýollar barlygyny, onuň ming ýoly ýok, onuň diň bir ýoly bar. Biz galmaly hemmemiz agzybir bolmaly we açyk saýlawlara geçip demokratik ýagdaýda, sivilizowan ýagdaýda bütün dünýä tasdiklar ýaly hemme daşynyň içinde güýçler ýygnap Türkmenistanyna biz ýanky demokratiýanyň esasyna kim utsa şunu utsun, şu zatlar geçirmek. Onu bizim ýolumyz açyk ýol, arasda ýol, adalat ýol we azat ýol. Ine şonu etmesek bolmaýar. Men şunun bilen öz çykyşymy gutarýan, hormatly watandaşlar, roza aýynaky berýän sadakalaryňyz kabul bolsun we dogalaryňyz Allahjan Hudaňjan kabul etsin. Sag bolun, inniki gepleşiklerge çelin. Sag bolun.